Russiýa we Türkmenistan goşa raýatlygy bolan adamlara türkmen pasportuny bermegiň üstünde işleýär diýip Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Maria Zakharova 12-nji iýulda ministrligiň web saýtyna maglumat ýaýratdy. Hakykatdan häzirki wagtda biz türkmen partnýorlarymyz bilen goşa raýatly Russiýalara pasport bermek meselesi boýunça bilelikde tagalla edýäris. Edilýän tagallala Russiýanyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň arasyndaky ulalaşyklara esaslanyp berjay edilýär hemde olar bilen dolu sazlaşýar diýip Zakharova aýtdy. Rus türkmen goşa raýatlaryna türkmen daşary ýurt pasportuny bermek üçin dokumentleriň kabul edip başlananyny barada Azatlyk radiosu ilkinji bolup 5-nji iýulda habar beripdi. Azatlygyň Moskwadaky we Aşgabatdaky çeşmeleri hem habarçylary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gurulugynyň Rus raýatlygyny 2003-nji ýyldan soň alan türkmenistanlary halkara seýahaty değişli biometrik pasportu bermek üçin dokumentleri kabul edip başlandygyny 4-nji iýulda habar berdiler. Russiýa bilen Türkmenistan 1993-nji ýylda goşa raýatlyk boýunça ulalaşyga gol çekdi. 2003-nji ýylda bu ulalaşyk ýatyrylyp iki ýurduň arasynda raýatlyk meseleleri boýunça täze protokola gol çekildi. Türkmen parlamenti bu protokolu desine tasdiklady we häkimetler goşa raýatly türkmenistanlardan diňe bir ýurduň raýatlygyny saklap galmaklaryny talap etdi. Russiýanyň döwlet dumasy bu protokolu tasdiklamady. Iki ýurduň arasyndaky goşa raýatlyk meselesini gadalaşdyrmak boýunça ulalaşygyň 2003-nji ýylda ýatyrylmagyndan soň geçen 16 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny bu mesele çözülmän geldi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri Türkmenistana 10.000 töwre raýatyň pasport meselesi bilen bagly bu problema bilen ýüzüýüz galýanyny aýdýar.